Näme? Şon ýarşyrak mı? Howe. Urşak mı? Yürü şol yürü. Yür. Yürü de hele böyle yürü. Gepleşedin gelýärmi çete geçip yürü. Howe. Yürü. Mesele değil, yür. Yürü. Yürü, bol git sat. Yürü Gepleşese, yür. Yürü. Näme seretdiň o? Seretmek bolanokmy? Bolanok. Yürü. Maňa tişen bolma beýdip edilmenim hilidirin senden gasamla yür. Gurlama man kali. Pasarda me maňa bolýarmy? Şoför çaltyrak süraýda bolýar. Yür. Alo. Geldim ben, yür. Yürü. Men dostum bilen oturmany eden magdym nirde sen haçan ýerjek diýip maňa jaň edip maskara edäme, düşündiňmi? Näme gygyrýaň? Ya dostum bilen oturkam çal töýelip jaň etmedi. Men sana näme ýertilýäň diýen? Ya men dostum bilen oturmany eden wagtda. Kimden sorak gitjekden otaýyk? Ya balam türkler görýän wagtyň gitmäni ruhsat berýän, şo wagt geçen kere edip jaň etmädi da, ro gap bir ýuman edipsiň diýip utanýan o. Awalen şey edip narman aýdyp bilen okmy? Yok man şu şawurma doğrayanın poninden açıp kıyırmalı mı? Sen hemen patkap uçuk mu? Yok. Ana näme men üstüme yırtılan bolýan näme ya uzuna mantini ödetinden misirdetin eýlämidin ha? Narmany dille düşündirseňem düşünýän hemen han gaýtylýan kyn täzedin. Dostum ýa no. Şey edip adam ýazak düşündirseň düşünüp durna men çağa. Howly mende çek bolýan. Bir elinizden gelen kömek edersiniz da, ulanlar kömekleşersiniz da. Ratok men şu kakmallarına oyaymasa gurluşuktan amaşım çıkarnerler. Tahtalarını tapıp ver, tok kete ve yasap bereyin. Çekisi var değil mi? Halk sen elinden näme öyle bro? Bırak gurluşuktan başım çıkarnerler yumurmalı, dövmeli yer olsa ayday. Ne ettin ay? Belki kırada oturup balet edersin bizim surşad edişmede ha? Menem kaptarına tans edip değil mi? Vay canı. Kömek gerek olsa kömelekleşeliyim o. Torik bratişka sen çekizin vaciyim. Şipırçülersin. Birden nabet saadettirecek kozan ayday no, Arslan iptan şoğlanıma vardır. Arslan? Tanıyan mı? Var o ta nabes kapıyası alır mı? Howlyňa nabes ettiripsin öýden sen. Demire değiştirli boyda adam edýärler. Özüň işleş gördüň mü? Ayo porsular, men jelezny eşigimi kim ýatap berendir öýdäňiz? Porsu diýip maňa kakdyrýanmy? Ana Instagramdan aldım. Katodan ýedekeniň. Kolum. Tanşwala ýeliň. Doğru maysam şeyinidäki ýaşy Switrema gowy şipdirdan. O adam napsyn? Mümkin bilece Swidanya gidese. Razymy? Sagat 1-de. Näme ýejek? Şol ýaşy Switriň ýejekmi? Uy canım, men bilýäçim bar ýalydyr uçan. Ýankyň ýagdaýyny göräýdi. Prosto. Patsany merdana şopdan sargan eşiklem geldi. Göräýdi. Ka konserede da vasyok sportivkan material prosto agom. Yo. Dost postun aşağına silkasını koydum sen prosto göräýdi bu materialda da gowy ýaman original atar ýa. Maňa diňe bolan ýaly duwarpsyň dost men gowy oturdy eýnimde şeýleri. Brat bugün akşam meniň maňa giýmeni öýräýsin o men Sivdanya gitmeli bu no. Gaýrat et brat sen sarana ýalyň giýje çykarana. Çyjyk meniň maňa bersene bu akşam oglanyň bir ýaşda ötdi gitdiňne gaýrat et. Oglanyň arasyna näme diýende bir originalçylyk diýip barsaň ogdara bolşaýdy da. Ha? Ay böyle alayım. Getirişin sararlı. Güýür muna berjekka. Öýdäki haça paket türelti no. Sen armanlarda, men armany geýerin. Garamda da, men birinji ýarışa. Ýankyň ýagdaýyny göräýdi. Prosto. Patsany merdana şopdan sargan eşiklem geldi. Göräýdi. Ka konserede da vasyok sportivkan material prosto agom. Yo. Dost postun aşağına silkasını koydum sen prosto göräýdi bu materialda da gowy ýaman original atar ýa. Maňa diňe bolan ýaly duwarpsyň dost men gowy oturdy eýnimde şeýleri. Brat bugün akşam meniň maňa giýmeni öýräýsin o men Sivdanya gitmeli bu no. Gaýrat et brat sen sarana ýalyň giýje çykarana. Çyjyk meniň maňa bersene bu akşam oglanyň bir ýaşda ötdi gitdiňne gaýrat et. Oglanyň arasyna näme diýende bir originalçylyk diýip barsaň ogdara bolşaýdy da. Ha? Ay böyle alayım. Getirişin sararlı. Güýür muna berjekka. Öýdäki haça paket türelti no. Sen armanlarda, men armany geýerin. Garamda da, men birinji ýarışa. Näme gerek? Kadir wabka. Owa? Hani görnän owa. Netdiň ay? Kadir. Sen dostum çağırıpdy. Men bratişkala welenir ha. Näle başla? Ýere barýan. Dostum bilen bir gider nädir? Kimden soradın? Sorak gitmelmi? Hay Allah şara bilen. Başgalarymyň düzgüni be. Balam dostum bilen gider. Atrak kurla eşitile dok.
Ayo. Balam koyuver ayo gideyin dostum bilen o. Fikirleneyin. Kadir fikirleneme bilemay dost minin. Perkolay sen. Gidip bilersin. Kutmalı dedi. Dinle berik. Anan ica sangat var mı? Yine bir saat. saat. Kuprak değil miydi? Yapayım ne gepleme şu. Yürü. Valla spasiba balam koyuveren mi? Gelecek kıcamın. Kıyıcığın namını yüreğinde. Kıyı var ki de taştaydın. Hani gelineyim minine iştahik. Bu dünyada 8 adamdan başka hiç kime anlamak değildin. Hani hemen arkasını işin ha. Eğer görür ne hinin anyanın. Dinle. Eğer 1-2-3'te yıkılarsın böyle mi? Böyle. Senin namdar adamdan olsa seni saklar. Görür kalsın hakikaten ama olur ona ne yapka. 1-2-3. Koyun beyler. Akşam neler ne diyor? Leyla, pamın ne? Ceren? Abi görünüyor okladın ki de var. Ava. Yürüyü size gidelim. Yine uğrarız. We go together like ram-a-lam-a-lam, remember forever, and shoo-ba-shoo-ba-da-wa-dee. Ay sen ömrülü ne adın sen? Leyla? Yağmur. Ceren? Kıyı görünüyor oklu. Ya. Together like ram-a-lam-a-lam, remember forever, and shoo-ba-shoo-ba-da-wa-dee. Son